Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündeligimize başlaýarys. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistan İran bilen TV gadyň tölegi boýunça dören dawany halkara arbitraj sudyny çözmegi planlaşdyrýar. Duşanbe günü Türkmenistanyň resmi mediasynyň maglumatyna görä, göni aragatny arkaly geçirilen hökümet maslahatyna prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmengaz döwlet konserniniň başlygy Murat Arşaýewiň ýollaşylyk edýän düzümlerini, möhüm wezipeleriň çözülüşi we bar bolan meseleler şol sanyny birnäçe halkary taslamalaryň amala aşyrylyşy bilen gyzyklandy. Arşaýew Berdimuhammedow İran İslam Respublikasynyň milli gaz konserni bilen baglaşylan iki taraplaryň ılalaşygy we şertnama laýyklykda Türkmen TV gadynyň İrany ozal uğradylan möşürlerini töle boýunça ägirt uly mukdarda algylarynyň bardygyny aýtdy. İran tarapynyň wekilleri bilen geçirilen duşuklaryň we gepleşikleriň barşynda bar bolan meseleni çözmek boýunça belli ılalaşyga gelinmedi. Bir meselenin ýödara kabul ederlikli oňun çizgidini tapmak maksady bilen İran hyzmatdaşlary halkara araçyl gadyety ýüzlenmegi teklip edýär. Resmi habarda Türkmen lideriniň Türkmengaz döwlet konserniniň ýollaşysynyň maglumatlaryny dinläp, İranyň milli gaz kompaniýasynyň halkara arbitraj sudyny ýüzlenmek bardak teklibini gollamak we munyň üçin degişli resmi namalary taýýarlamak barada anyk tawşyryklary berenligi aýdyldy. Ýatlap geçsek, geçen ýylyň aýagyna Aşgabatyň we Tehranyň arasynda gazyň tölegi boýunça dören dawa bilen baglykda şu ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistan İrany TV gaz aktyrmagyny birden besetdi. Şonu Aşgabat, Tehranyň Türkmen gazy üçin 1,18 milliard Amerikan dollary möçberini bergisiniň bardygyny aýdypdy. İranyň milli gaz kompaniýasy bolsa aktyrylýan TV gazy kesen üçin Türkmenistan Tehrany jerime tölemeli bolar diýip Aşgabaty halkara arbitraj sudyny berjekdigini aýdypdy. Aşgabat hem öz gedeginde İran aktyrylýan Türkmen gazynyň çäklendirilmek ähtimallygy barada Tehrany öňünden duýdurandygyny aýdypdy. Şonu Türkmenistanyň daşary işler ministrligi 2013-nji ýyldan bäri İranyň milli gaz kompaniýasynyň İran İslam Respublikasyna öň aktyrylan Türkmen gazy üçin bergisini tölemek üçin zerur bolan tagallalary etmedi diýipdi. İranyň milli gaz kompaniýasy bolsa 2007-2008-nji ýyllaryň gyşynda Türkmenistan ýurtdaky gaz ýetmişçiliginden peýdalanyp, ılalaşykda keskitlenen bahany 9 esse gymmatlatdy diýdi. Munyň netijesinde öň 1000 kub metr TV gaz üçin 40 dollar möçberine töleg alynan bolsa, onuň möçberi 360 dollara çykarylypdyr. Bu dawanyň fonuny İranyň ýokary derejeli resmileri Türkmen gazyna zerurlugyň ýokdugyny aýdyp telim gezek çykyş etseler-de 5-nji noýabrda İranyň döwleti degişli milli gaz kompaniýasynyň direktori Hamid Reza Areki Türkmenistan bilen dören gaz dawasyny sud zalyna däldi, onuň daşyny maslahatlaşyp gepleşikler arkaly çözmek isleýändigini ma'lum etdi. Türkmenistan öz TV gazyny 3 ugur boýunça Hytaýa, Russiýa hem Irana satýardy. 2016-njy ýylyň başynda dören gaz dawasy sebäpli Moskwa Türkmen gazyny satyn almagyny beseden soň Aşgabatyň İran aktyrýan gazyny hem kesmegi bilen Türkmenistan gaz müşterilerinden ikisini ýitirdi. Häzirki wagtda Türkmenistan TV gaz baýlygy boýunça dünýäde ilkinji orunlaryň birini eýeleýän bolsa, onu eksport etmekde diňe bir alyja, ýagny Hytaýa garaşly bolmagyny galýar.